150 müň sahabasynyň arasynda millete beren wagzy hutbasy bir bölegi ine şi. Eýýuhen-nas, inne rabbekum wahid. We inne abakum wahid. Kullukum li Adam we Adamu min turab. Ekramukum indallahi etkakum we leýse li arabiyyin fadlun ala ajemi illa bit takwa. Eý adamlar! Siziň Rabbyňyz, Eýäňiz tek Allah Züljelaldyr. Beýik Allahdyr siziň Eýäňiz. Eý adamlar! Siziň hemmäňiziň ataňyz-da hezreti Adamdyr diýipdir. Hemme, her dil, her dilde, her ýurtda ynsan bolsa, hezreti Adama barar diýipdir. Nägadar manalar bar. Başga diýip, başga göz bilen görüp ýörme. Hemmesi hezreti Adamyň neslinden. Wiý, we Ademu min turab. Hemmämiz aňrymyz hezreti Adam. Hezreti Adam-da gumdan diýipdir, şu gum. Şu hak, gum, turab, tersek, şu gum. Hezreti Adam-da gumdan, ondan bärik nesli-de bir innelmeýän, äsgerilmeýän porsy suwdan, mäim mähin Kuranda şeý diýip aýtýar. Hemmäňiz hezreti Adama barýaňyz, hezreti Adam-da guma barýar diýipdir. Gumdan halk boldy. Bir adam bir adamdan artykmaçlygy pakat takwalyk bilen, Hudaý bilen bolýan ýagdaýy. Näçe bir adam Hudaýy bolsa, Şol adamyň artykmaçlygy bar. Hala ryýasatyň eteginde oturan bolsun, hala kargerligiň eteginde oturan bolsun. Hala karmentligiň eteginde oturan bolsun, hala kasypligiň eteginde oturan bolsun. Her işde bolsa-da, Hudaýyň ýanynda izzeti Allah Tagalaň buýrugy, Allah Tagalaň diýenini edmäň eteginde. Hatda bir arap-da, pygambaryň taýfasyndan-da bolsa, bir türkmenden, bir beluçdan, bir kürtdan, bir farsdan artykmaçlygy ýokdur, meger takwalyk bilen diýip aýdýar. Ine, pygambarymyz bir bölek derman hutbasynda aýdyp, adamlara aýdypdyr, Älä hel bellagtu! Eý, adamlar, gulagyňyzy geriň, gözüňizi açyň, men-ä boýnumdan sowdum diýipdir. Aýtdym size diýipdir. Mübärek ömrüniň-de ahyry, Eý, adamlar, men boýnumdan sowdum-ha diýipdir. Oam aýdypdyr, Allahummeşhed, Hudaýa sen-de şaýat bol, men boýnumdan sowdum diýipdir. Ela liyubelligiş-şahidul gaibe, Eý, ba adamlar, siz-de beýlekilere eşitdiriň şu aýdan gürrüňim diýipdir. Şaýat indiki eşitjek sizden-de gaýymrak saklasyn diýipdir. Şaýat beýleki eşitjek sizden-de gaýymrak saklajagy bar bolsun diýipdir. Ine Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň 150 müň sahabasynyň arasynda mübärek ömürleriniň ahyrynda 62-lenji ýaşyň ahyrynda haj aýýamynda mübärek aýda mübärek şäheriň töwereginde Mekge-i Mükerreme mübärek günlerde Gurban aýyň 9-una 10-una millete ummata eşitdiren gürrüňidir. Adam sen men wezipemiz pikir etmeli e men 50 ýyl mundan ozal 20 ýyl mundan ozal 100 ýyl mundan ozal ýokdum bir sperm bir porsy suwdan bir gatreden dünýä geldim we aňrymda men gum Şuny ynsan pikirine salsa. Ýaňky pirleri bar, merizleri gözleýär, garyplary gözleýär, baryp saç-sakgalyny daraýar, naharlaryny bişirýär, şo bernama girmeli bolýar-da. Ynsan her jire bolsa-da tekepbirlenmege haly ýok bolýar-da. Her hal, her kim bolsun, her ýagdaýda bolsun, E, ulum syrymaga haly ýok, ýaňy gum içdi-de guma garyljakda. Ýaňy gumdy, ýene guma garyljakda. Bir pikir edip göreýli. Ýaňy gum içdi-de guma garyljak. Ata arasynda rehim rehm etmeli näme diýip, hä, bir-de meň doganym-ow, hezreti Adamyň neslinden, özünden ulyga yhtyram goýmaly, e, bir-de meň doganym-ow. Pespäl, furuten, ýel bilen ýaşamana haly ýok. Eý, men aňrym belli, bärim belli. Iman, amele salyh etjek bolmaly. Eý, men içdi-içgin gitsem, guma garylsam, eý, hiç kim maňa ýoldaş bolanak amele salyhden başga. Eý, hemmesi galýa, mal, mülk, dogan, gardaş, är, heleý, her kim sowuşýa biri-birinden. O gidenden soňram dünýe başga tüýsli bolup aýlanýar galanlara. Gidenden soňram bernamalar bir äwez bolýar. Däde gitsin, är gitsin, heleý gitsin, oglan-uşak gitsin, ene-ata gitsin. Ynsanyň sen-men pikir etmeli ýagdaýym daşy. Hyzmat etmege, pikir etmege, zikr etmege inşallah tikiläp açyklap aýdaryn. Resulullah aleýhissalatu wessalam, Hemmäňiz Adama bararsyňyz, Adam-da guma barar diýdi. Sen meň ders almaly zadymyz, eý hajy däde, eý jawan oglan, eý musulman, men özüm iman, amele salyh gazanaýyn, şoňa mäkäm duraýyn, wezipemi bitirip gezeýin diýmeli-de. Kän töwregim gözlemäýin diýmeli. Kanundyr haşa. Kän döwregim gözlemäýin diýmeli. Eşdensiňiz Şahy Nakşbend diýip Bahaweddin pir. Buharada beýik ulamalar terbiýet berýämişdik Allaň yşkyna gaşyn. Ohm sofularyna aýdýanmyş, Mert sofy boljak bolsaň, nazar der gadam bol, döwrügiň kän gözleme diýýänmişdik. Bir manasy şuda şoň. Bazara gideňde, öýe gideňde, işiňde töwregiň kän gözläp ýörme diýýänmiş. Nazar der gadam, huş der dem, halwet der enjumen beýik piriň aýdan kebşi. Buhara şerifde beýik-beýik ulamalary terbiýet berip, kalplaryny Allaň yşkyna geçiren beýik ynsanlaň biri şo. Sen meň ders almaly ýagdaýymyzda. Töweregi kän gözläp ýörmeli. Şo döwrekde gözläp duran hanabada bar şu palany diýip gyzymyz, oglumyz ýa är-heleý bolup şony gürrüň etýäs. Şoň-da aňyrsy gumda. Içdi-de gumda. Nagat hanabada terbiýet bermeli zatçy oglan-uşaga. Eý jemagatlar, pygamberimiz şu gürrüň owadallanyp aýdylman gürrüňi däl-ha. Pygamberimiz 150 müň sahabasynyň arasynda älem-jahany sükut edip şuny aýdypdyr-da. Biziň ogul-gyzymyza hökmän terbiýet bermeli. Äý ogul diýmeli, äý gyz diýmeli, äý ballym diýmeli. Allah nygmat berse şükürli bol, kynçylyga düşseň sabyrly bol diýmeli. Biz hemmämiz hezreti Adamdan, hezreti Adam-da aňry gumdan, biz-de guma garyljak diýmeli. Haçan aýtmaly? Ozal zehni Safka, kalby safka seň ygtyýaryňdaka aýtmaly, on üç, on dört ýaşa barmaka. Saçagyň başynda aýt, sen är-heleý bolup gürrüň et, oglan-uşagyň özi eşder. Emma ol o ýaşdan geçenden soňam, elden çykandan soňam o kefi gulak asmaýar. O kep gulagynyň töwereginden aýlanýar. Bäş-alty aý mundan ozal-da agzandyrys o haýýadyň içinde gürrüň bolup durka. Eý, jemagatlar! Bişi öz gözümiz bilen görýän zadymyz-ha milletiň derdiniň içinde. Eger şi pygambarymyzyň beren terbiýesini bermesek, ogul-gyzymyz on alty, on ýedi ýaşa barandan soň. Entek enesinden, dädesinden halaýan zadyny görmese, enesine, dädesine bagyşlaň aýdýan, fohş aýdýarlar. Ýagny agzyna gelen nasäza söz, türkmençe sögýärler-de. Meselen, sen näme diýip palany ýaly däl? Sen näme diýip palany ýaly däl? Ýa meselen bir obadan bir obada Rustada ýaşaýar, hamany ogul ýa gyz tiz huşana eltýär, pahyr oglum zereňje, gyzym zereňje diýip muny bir zereňleň okulýan ýerine eltýär. Hop, o tiz huşanyň içinde zereňleň okuýan ýerinde bu ogul, bu gyz görýär, e oň dädesi bijirek, oň enesi bijirek, oň maşyny bijirek. Şu gürrüň oglan gürrüňi-hä meň aýdyp duranym. Emme ol okan gürrüňde. Ohm öýe gelýä, ene-atasyna agzyna gelen kefini aýdýa, ýa-da öýe barmana ar edýä, ýa boýdaşlarynyň arasynda meň dädem şi, meň nänem şi diýip aýtmana utanýa-da. Müsürde, Müsürde beýik ulamalar terbiýet berilýän ýerde beýik pirleň biri Hazreti Imam Abdülwahhab Şe'rani aýdýa, Men bir adam gördüm diýýär, şo zamanda danyşgah okyýardy bir oglan diýýär. Enesi dädesi daş obadan geldiler, hemklaslarynyň arasynda meň dädem şi, meň nänem, meň enem şi diýip aýtmana utanyp, obadaşym şi diýip ýo hemklasylaryna şeý diýip aýdardy diýýär. 700 ýyl mundan ozalyň gürrüňi-ha, ynsan şu zamandaky jami'e, şu zamandaky beşeriň hyýalyndan geçýänlerden kän arassa zaman mundan ozalyň gürrüňi-ha şi. Çün şu oglanyň terbiýesinde Resulullah aleýhissalatu wessalamyň şu derman sözi terbiýet bolmansoň yzy şoňa barýar-da. Hemmäňiz Hezreti Ademdir, aňyrsy Hezreti Ademdi gumdur. Eger şu terbiýet girmese, şaýat şu mahal bir obada bir gyz ýa bir ogul şeýle bolsun. Ýene on, on bäş ýyldan her on öýe, soňram her öýe bir nefer tapylýar-da. Çenança birniçe dertli Biz şu ýaş, şujaz ýaşymyz bilen bilýäs, 20 ýyl mundan ozal birnäçe jamiäň muşkili Gümmez şäheriň içinde bolsa bir ýa iki hanabada-da bardy. Emmä şu mahal her dört-bäş öýe şu dert bar. Bir azajyk 20 ýylyň içinde-ha. Birniçe terbiýetlerde adamlaň, eneleň, dädeleň kütahylar sebepli. Bi bi bernamadan çykygly-da. Indi ýaňky ene dädäni gözläň. Heý, aýdylmaly Resulullah janyň hemme hutbasyny aýdaýyn diýdim bi gije. Ýaňky ene däde haý-küý ogul-gyzyny okutjak-da. Eý, jemaat! Her hepde aýdylmaly zat şi. Ylymdan beter edep muhemdir. Öten ýyl Gadyr gije-de aýdandyrys. Aýdylmaly zatda belli zat bi. Edep möhümdir okuwdan. Ynsanyýet möhümdir. Şahsyýet möhümdir. Buzurgwary möhümdir. Adamkarçylyk möhümdir. Ondan soňram her näçe okuwsy bolsun, puly bolsun, owadanlygy bolsun, zereňligi bolsun, onuň menen hyzmat etsin, muňa gürrüň ýok. Ýaňky pahyr ene tana aýtýan pahyr sada adam okutjak ýok. Okutmakaň we okudyp bäkäň we okuwsyny tökedenden soň edebin berde dur. Bi edepki Resulullah aleýhissalatu wessalam jami-i beşeriýete takdym edip aýdypdyr, gyzyla gaplap goýmalylar. Häý oglum diýmeli, häý gyzym diýmeli. Aňrymyz bärimiz bellijedir diýmeli. Töwregiň gözläp ýörme diýmeli. Töweregiň gözleseň, zindigiň, öz zindigiň lezzeti gaçar diýmeli. Şu mahalla şeýledir-ha, her gelin, her arus, her gelin halkyň zindigisine göz tikýän bolsa, hiç zindigisinden lezzet alýan däldir. Her erkek adam halkyň zindigisine göz tikýän bolsa, öz zindigisiniň lezzeti ýokdur. Oň muň oň zendigis bijirek, muň zendigis bijirek, mydam narahatçylykda öý. Nazar dar gadam, beýik pir Hazreti Şah Nakşbend aýdypdyr, öz aýagyň gözle, öz öwüň gözle, öz ýoluň gözle diýipdir. Töweregiň gözläp ýörme diýipdir. Ine men üstünden geçeýin ikilenji managa. Ah derman Resulullah aleyhi salatu vesselam Beşeriýetde ahlagynda, nesihatynda, amanaty eda etmede, Hudaýa bende bolmada, Alladan gorkmada, takwalykda tek bolan izzet we şeref eýesi bolan Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellem derman hutbasy. Hemmäňiz adama gaşyndyrsyňyz, adam-da guma gaşyndyr diýýär. Mana, ikilenji manasy, äwwelki manasy-a belli boldy. Aňryň gum, bäriň gum. Ikilenji manasy, şy manasy şoň. Buharada bir pir geçipdir, ol aýdýar oňa Sofallaýar diýýärler. Sofi Allaýar, ady Allaýarmyş-da. Ataň ýerdir, senem ýer dek gylyk kyl. Ýamanlyk eýlegenge ýagşylyk kyl. Baý-eý! Beýik pirleň makamy bu gürrüň diýsen-aý. Ataň ýerdir, senem ýer dek gylyk kyl. Ýamanlyk eýlegenge ýagşylyk kyl. Eý adam diýipdir, eý ýaş oglan diýipdir. Seň ataň ýer, aňrymyz gum, biz atamyz gum. Sen-de ýer ýaly ahlak özüňden kökez. Ýeriň ahlagy näme? Agdar, düňder, pil wur, darygat, tohum sep, saňa hoşa berýär-de. Ataň ýerdir, senem ýer dek gylyk kyl. Ýamanlyk eýlegenge ýagşylyk kyl. Elhamdülillah, biziň şu milletiň içinde görşümize görä, şu gowulyk etjek adam häzir gaty kän, gowy dikkat ediň. Gowulyk etjek adam gaty kän, emma şu gowulyk etjek adamlaň bir zatdan gorkusy bar-da, pahyrçyklar. Nämeden? Şu kime gowulyk etseň gaýtam zerer çekýäň-da şu tarapdan. Hemme kişiň narahatýeti şo-da. Pul karz berjek adam şu mahal, şu zamanda kän-da. Emma pul karz berýäň bir aýa, bir ýyla diýip, bäş ýyl, on ýyl geçýär, yzy ýok-da. Ýogsam hiç karz tätil bolup barýar-da. Bir mysal-la bi. Ýagşylyk etjek adam kän-ha. Emma hamana ýagşylyk gören adam näme etýär? Ýagşylyk gören adam wezipesi teşekkür etmeli-la, ýüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn, maňa bir aý wagt berdiň diýmeli. Bir aýdan bir sagat geçse, meni bagyşla, men-ä şoňa ýaranjak bolmaly-la, gaýtam o oňa ýaranmaly, algyly-bergilä ýaranmaly. Bu bolmaýar ki. Oňam şondan çürim bir tätil-la. Ýa ýollarda ýolda galan adam matur maşyna mindirjek adam kän mindirmeden gorkugly mindirip bolanakda. Gaýtam zererleri görýä. Ohm adam pahyrlaryň jany ýokda. Ýa öz ýagşylygyny kärräk ýetiriberse tarap hyýal edýä şuň wezipesi myka diýä. Meger aýlyk berip saklap bäm ony wezipesi bolar ýaly. Hamana bir adamdan ýa bir ahundan ýa bir karydan ýa öz dogan-garyndaşyndan kärräk ýagşylyk görýär-de, o pahyr şoňa ýagşylyk etýär-de, şuň wezipesi myka diýýär. Wezipesi ýa ki oň? Aýlyk berip saklanak ki ony? Näme diýip wezipesi bolmalyň? Ýagşylyk ediberseň, tarap soňram senden algyly bolýar, om adam pahyrlygyň ýene jany ýok-da, şu ýagşylyk etseň, gaýtam men içinden zerer çekýän men diýýär-de. Hatda öz Doganyndan, hatda öz gaýynenesinden, gelninden ýagşylyk ediberse, pahyr yzyndan ullakan zereri görýär. Ýogsa Hudaýa şükür ýagşylyk etjek adam kän heniz. Elhamdülillah. Teşekkür etmeýär, ýa teşekkür-de gerekkä, zerer ýetirmese boljak. Ine, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň aýdan sözüniň bir manasy şuda. Hezreti Adam, hemmäňiz hezreti Adama gaşyn, hezreti Adam-da aňyrsy gumdur diýýär. Aňyrsy gum däl, özi gumdan halk bolan. Ataň ýerdir, senem ýer dek gylyk kyl. Ah, ýamanlyk eýlegenge ýagşylyk kyl. Bu dagy beýik beýik adamlaň makamy. Bu gürrüň tagryban tätil bolup barýar mütäessifana. Şu ýagşylyk göreniňe ýagşylyk edip bolsa boljak. Ýamanlyk etýäne ýagşylyk etme gaty kyn zat. Onda sen men näme ders alaýly şu gürrüňden? Sen aýdýaňda şu gürrüň näme diýip gygyryp aýdyp otyň? Eý ýaş oglan, eý hajy däde, ikimize ders şi, şi gürrüňden, şi tadyndan. Öz ýagşylygyň et, hiç kimden teşekkür intizaryň bolmasyn, ahyratym diýip et. Tamam. Ýagşylygyň et, teşekkur, şu maňa Taňry ýalkasyn diýsin diýip intizaryň bolmasyn. Özüň rahat et. Hudaý üçin edýän, şuň teşekkury gerek däl, nyýazym ýok. Şun teşekkur intizaryň bolsa, o ýüregiňi agyrt, ýaşaýt, ýyksyn seni. Seň ýagşylygyň beraberine ýamanlyk kökezýär-de, tarapy ýykýar-da oň narahatysy. Onuň almaly dersi, sen ýagşylygyňy et, Allah üçin etdim, o tarap teşekkur eder, ýagny gadyrdany eder, Taňry ýalkasyn diýse diýsin, diýmese diýmesin diýip-de sogabyň et. Öz kyýamatyň, öz nuruň, öz ameli salyhyň bolup galsyn. Indi bir-de ikilenji manasy. Üçülenji manasy, üç mana bilen tamam edip, Pygamberimiziň hutbasynyň yzyny alyp gideýin. Hemmämiz Hazreti Adama gaşyn, Hazreti Adem-de gumdan. Hemmämiz Hazreti Ademe gaşyn, Hazreti Adem-de gumdan. Gumdan halk boldy. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem fesecedu illa iblis. Eba ve istekbera ve kâne minel kâfirin. Allah aýdýar, Eý fereştelem, hemmäňiz Ademe sejde ediň diýip aýtdym diýipdir. Eý fereştelem, hemmäňiz Ademe sejde ediň diýip aýdyň. Hut Allaň kelamy Kurany Kerimiň näçe ýerinde bar. Tamam fereştele sejde etipdirler. Hazreti Ademe ehtiram goýupdyrlar. Ylmy sebepli, adamçylygy sebepli, gursagyndaky yşky sebepli. Ynsanyň Hazreti Möwlana näme diýýär? Eý altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly şu gürrüňleri. Eý bi ynsanyň jamiýe ynsanyýet ynsanlar şu gürrüňden tätil bolup barýa. Eý ýürekler ýanyp gözlerden ýaş akmaly ha şu gürrüňlere. Hazreti Möwlana näme diýýä? Asbi himmet suýe ahtar tahti ademe mesjud ra neşnahti. Asby himmet suýe ahtar tahti, Ademe mesjud ra neşnahti. Atyň çapdyrypdyrsyň diýipdir. Rasathanalaryň içinde ýyldyzlary tanyjak bolýaň diýipdir. Eý adam, özüň tanydyňmy häzir diýipdir. Kompýutere ýetik, ýollara ýetik, Taýhançylyga ýetik, käsbe ýetik, işine ýetik, bazaryna ýetik. Özüňi-de tanydyňmy sen diýipdir. Asby-himmet suýy ahtar tahti. Heý, her zatlar tanyjak bolup diýeweri konçkaz bolýaň. Heý, şu men özüm nämeý diýip özüňi tanyjak bolup bir konçkaz bolduňmy diýipdir. He türkmen näme diýýär? Özüni tanan welidir diýýär. Özüni tanan öwliýadyr diýýär. Äwwel özüňi tanymaly-da. Şimdi men kim diýmeli? Men ýerden diýmeli we ýerek barýan diýmeli-de. Bellije hakyl şu. Şuň bir hiç bir kynlygy ýok-da. Bellije hakyl. E men kimmi? Men aýnadan özüni gözleýär. Käwagt bir saat aýnaň öňünde durýar. Bir lähze pikir etmeli ki, e men kim diýmeli? Men göz gulakly, el aýakly adam. Indi bir işiň içinde gezipän, ine ders almaly ýagdaýyň biri-de şu boldy-da. Hemmämiz Hezreti Adama, ol adam iki hemme ferişdeler şoňa hormat goýdy. Sen-men-de, sen-men-de haramyň yzynda gezmesek, günäň yzynda gezmesek, näçe gursagymyz Allaň yşkynda bolsa, şol hormat şoň üstünde-de. Yşky bolsa, mähebbeti bolsa gursagynda, Allah bilen irtibatda bolsa, günäň yzynda gezmese, mydam bu gürrüň geçýändir, adam ýalňyşar, günäň yzynda gezmer. Şol adam Allaň ýanynda azizda, fereşteleň hormat goýýan adamsy-da şo. Ine bir üçülenji manasy boldy. Hemmämiz Hazreti Adama gaşyndyrys, Hazreti Adam-da gumdandyr. Ýene-de Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň derman hutbasyndan 20 dagyga-da wagtymyz bar häzir. Eýýuhan-nas Eý adamlar diýipdir. Fe inneş-şeýtana kad ýeise min en ýu'bede bi ardikum hazihi ebeda, welakinnehu in yuta' fima siwa zalik. Faqad radiya bima tahqiruna min a'malikum fahzaruhu ala dinikum. Eý adamlar diýipdir. Şeýtan tamasyny üzdi diýipdir. Şeýtan şu ýurtda tamasyny üzdi diýipdir. Şeýtana adamlar ybadat etmejegin diýipdir. Gysga, sada, umuman manasy şi, namaz okaýan adam şeýtana ybadat etmez diýdigi. Şeýtan tamasyny üzdi. Meselen, öňki ummat, öňki ummatda bir kowum musulman, soňrasy kafir bolup gitýänmiş-da. Emme bi ummat musulmançylyk kyýamata çenli ýörüjek, muny bildi. Tamasyny üzdi, bi ummatdan soň bir kafirlik gelmejegini bi kyýamata çenli türkmen aýdýar. Inçeler, üzülmez. Muny şeýtan bildi diýýär. Ýagny, Namaz okaýan adam şeýtana ybadat etmejegini bildi, emma şeýtan bir ýerde tamasy bar diýipdir adamlardan. O-da nämeden? Ownuk sogap diýip adamlara etdirmez, Ha, bi sogap kän möhüm dä diýdirer. Kiçi günä-de bolsa, Hä, bi kiçi günä, muň işgäli ýok diýip-de adamlara etdirer diýipdir. Kiçi sogap bolsa, ona, Aý, bi kiçi sogap möhüm dä. Hamana birniçe Dünýe boýunça hatda bir topar ulamalaň, alym adamlaň agzynda bar-da. Aý diýýär, o diýýär mustahapdyr diýýär. Ýagny sogap. Etseň-ä sogap, etmäniň menen hiç muter muhim zat däl diýýär. Oň bir toparla bar, eşidýänsiňiz şu mahal. Meselen, ozalrak aýdardylar, musafiretde sünnet okymak gerekkä diýip. Indi öýde-de sünnet namaz okaýanakda öýläň dört reket sünnetini ýa ikindiň iki reket sünnetini O sen näme sünnet okymaýaň diýseň, aý sünneti parz ýaly gaýym tutup ýörmelidir diýýär. Ine ýaňky şeýtan masgara etýär-de bu adamlary. Aý diýýär, kän möhüm däldir diýip goýberýär. Şeýtan oýnaýar. Hutbasynda pygambarymyz Arafat meýdanynda 150 müň sahabasynyň arasynda aýdan sözi şu. Adamlaň indi kafir bolmajagyny bildi diýipdir, ýöne kiçi sogaplar, aý bu kiçi sogap diýip ony etdirmer diýipdir. Kiçi günä-de bolsa aý etip goýberiň yzyndan Hudaý geçer diýip goýberer diýipdir. Şy ýerlerde adamlar oýnajak bolar diýipdir musulmanlar diýipdir. Bir towar ulamalar aýdýar, şy şeýtanyň şy bernamasyndan musulmanla habary bolmansoň musulmanlaň arasynda Ýalan kän, musulmanlaryň arasynda hokga kän, musulmanlaryň arasynda hyýanat kän, kafirlerden görnenak diýip aýdýarlar. Çünki kafirlaryň içinde şeýtan olary waswasa edip duranak. Sen alla, sen hyýanat et, sen näme et, kufr, kafirlik garaňkylyk, uly garaňkylyk, şonda saklasa boljak olar. Emma musulmanlar kafir etip bilenok, hi, günä, aý bu ownukdyr, aý bu nämedir, aý saňa-da pul gerek, aý ertir bererini, aý allak goýber, muňa musulmanlar rahat allanýar-da. Fahzeruhu ala dinikum, eý musulmanlar, allanmajak boluň diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalam aýdýar şuny. Näjire aldanmajak bolmaly? Şu nesihatleri eşitmek bilen. Eý, şular bir beýik derman gürrüňler-ha! Meň ahyretym we meň akybetim üçin şulary men amal etmelidirin-ha diýip, terbiýeti äwwel özüňe, ohm içeriňe, soňram beýlekilere eşitdirmek bilen. Ine şeýtan niçe ownujak zatlarda äpbetjek bolar, kiçi günä. Meselem, umumen, umumen milletiň arasynda bolýar, aý bäş wagtyň okysaň bolar, oham soňram, aý namaz käde okysaň bolar, oham soňram bir hetde ýetdi näme diýýär? Aý 40 ýaşdan beýläk okysaň bolar, indi şo kiçi sogaplary äpberip, indi uly sogaplary-da äpberip barýar. Bir pygamberimiz, ýaň ulamalar diýdim-de, bir tor ulamalar Elhamdülillah gözümiz bilen gören zadymyz. Elhamdülillah diýýänim narahat bolmaly zat, ýöne gözümiz bilen gören zadymyz Harameýn Şerifeýnde, Mekgeýi Mukerremede, Medineýi Munewwerede. Her ýurduň ulamalaryny gördük. Aljezaýeriň, Hindustanyň, Bangladişiň, Suudyň ulamalaryndan. Ondan soňram beýleki ýurtlardan her ýurduň ulamalary bilen bir salam-aleýk edýäs, namazdan soň salam berilýär, güw çykyp gitýär-de. Bir topara sünnet okaýanak, tesbihki kän adamlar okaýanak-da. Bir tesbih bardyr namazdan soňraky tesbih. Oňam aýtsaň näme diýýär? O bir mustahap diýýär, etseň sogap etmäniň meň günäsi ýok diýýär. Oňam pygambarymyz näme diýýär şu barada? Al-Azkar Imam Nawawiň kitabynda bar. Pygambarymyň sahyh hadys aýdan sözi. Näme diýipdir? Ine şuny aýdypdyr. Galu ýa Resulallah, keýfe huma ýesir we men ýa'mel bihima qalil? Ýa Resulallah diýipdir, namazdan soň tesbi aňsatjak diýipdir. Pygambarymyz aýdypdyr, şon aňsat-da bolsa kän adam etmez diýipdir. Birde ýatjak bolaňda 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 34 gaýtar Allahu Ekber aýtmak öýüň bereketden doldurýar-da, Pygamberimiz aýdypdyr, şony kän adam etmez diýipdir. Om adamlar aýdypdyr, Ýa Resulallah, bu bir aňsatjak zat, hemme kişi eder ki diýipdir. Pygamberimiz näme diýipdir? Ýe'ti ahadukum, ýe'ti ahadakum, eý şeýtan, fi manamih, feýunewwimuhu qabla en ýekume, we ýe'tihi fi salatihi, feýuzekkiruhu hajatan qabla en ýekulaha, keza fil azkar lil imamin Newewi. Onda ýatjak bolanda, ony filme güýmär, oňa daşaryk güýmär, ahyrda ýatyp galar, ukusy tutar, ony tesbini sanaman galar diýipdir. Bir topar adam-a munda şeýtip galýar diýipdir. Emma namazdan soňrak tesbi aňsatjak-da, Subhanallah, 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 bir saniýede ikisini aýdyp bolýar. Şeýtan namaz okyp duka şyň bir iş ýadyna salýar, salam berakana turzup gitýär diýipdir-de. Şo sogaby etdirmejek bolýar diýipdir. Ýaňky bir özi alym, özi keplese hadys diýip kepläp otyr, pygambaryň sözi hadys, hadys diýip kepläp otyr, özi amal etmeli bolanda-da ýalta-da. Men öz ýurdumyzdaky beýik ulamalar, tagsyrjanlardan agzamaka, dünýe boýunça aýdýan. Şu gözüm menen görüp-de ýüregim agyran zady aýdýan. Salam ber akyna çykyp gitýärdi. Bir tesbih sanaýyn, Aýatul Kürsi okaýyn, bir aňsatjak, azajyk zat. Her haýsynyň-da toparlary bar, yzyna düşüp bererler. Oturyň, tesbih sanap çykyp gideris diýmeli-la. Edenakda salam Sagat ikindiden öw otyha. Ikindi namaz okyjak. Aý hotele gidip gelme-de gyn, agşam okypdyr, ýatsysyny okypdyr. Salam berakana çykyp gitýär-de. Şygadyr dört-bäş sagat oty, iki dagyk otursa tamam boljak-da, oturanakda. Ine ýaňky Pygamberimiz aleýhissalamyň aýdýany, Şeýtan namaz okyýanyň kafir bolar diýip-ä tamasyny üzdi diýipdir, kafir boljak däl diýipdir. Ýöne, aý bu sogap möhüm däl, aý mustahapdyr diýip, aý mustahaby gaýym tutup ýörme. Gaýym mustahaby gaýym tutma diýýänleri bir milletiň gözüniň alasynda halk parzmyka diýse, parzmyka diýsede maňa meňzeş biri aýdar, parz däl, mustahap. Namazdan soň tesbih sanamak sogap, emmä Pygamberimiz aýdypdyr, sizi şeýtan aldap şo sogapdan goýamasyn diýipdir. Ine ýaňky gözümiz bilen görüpdi bir-de Resulullahyň derman sözüde. Umuman bir nesihat, ýöne dünýäni jedellik tutupdyr, her kime nesip edenakda bu nesihatlar. Emma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu ýatdaş edenimiziň içinde ahyrky aýdan hutbasy. We şuň bilen-de Pygamberimiziň hutbasyny tamam edip, indiki hepde Pygamberimiziň hajysynyň yzyny alyp gideris. Deslapky şu gije okaýanymyz näme boldy? Hemmäňiz adama gaşyn, adam-da gumdandyr diýdi. Ah, derman manalary geçendir, gadyryny bil. Ikilenji pygambaryň şu gije hutbasy näme boldy? Şeýtan namaz okaýanlaryň kafir boljagyndan tamasyny üzdi. Ýöne, aý bu sogap ýeňildir muhemde, aý bu günä ýeňildir, muny etde goýber diýip adamlary aldamasa diýipdir. Üçülenji, Faqilu eýýuhan-nas kawli, Eý adamlar, düşüniň meň aýdan zadymy diýipdir. Fe inni kad bellagtu, Wezifämi bitirdim, boýnumdan sowdum-ha diýipdir. We kad teraktu fikum ma in i'tasamtum bih felen tazillu ebeda. Boýnuma, boýnumdan-a sowdum, iki zat araňyzda goýup barýan, şoňa gaýym ýapyşsaňyz azmarsyňyz, tozmarsyňyz, Kitaballahi azza we jelle we sünnete nebiýihi sallallahu aleýhi we sellem. Kuran araňyzda goýup barýan we Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň sünnetini goýup barýan. Gaýym ýapyşyň, azmarsyňyz, tozmarsyňyz diýipdir. Kurany Kerim we sünnetleri okymak bilen, manalaryny bilmek bilen, içiniň halal-haramlaryny bilmek bilen, içiniň hökümlerini eşitmek bilen, nesihatlaryny eşitmek bilen, halal-haramyna gaýym durmak bilen, içindäki zatlara etikat etmek bilen, sünnetlere gaýym ýapyşmak bilen, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň aýdan derman sözüdir. Kurany Kerim okap, Kurany Kerimiň içiniň halal haramyny biz ki fykhy Hanafide Imam Agzam Ebu Hanifäni beýik alym tanyýas, bir milliarda golaý şu zamanyň özünde Hanafi mezhep bar. Kurandan we pygambaryň sözünden çykaran halalyny halal bilip, haramyny haram bilip, şik, şy mana, şy ygtykat bilen ki, şul adam Kuran we Resulullaň sünnetinden çykarýar diýip. Şul adam, şu beýik ynsan Kurany Kerimden we Resulullaň sünnetinden höküm çykarýar diýip. We ygtykadymyzda-da Ymam Ebu Mensur Maturidi we Ymam Ebul Hasene Eşari Ymamy Ehli Sünnetler şu ygtykat bilen barýar. Kuran we Resulullaň sünnetinden çykardy diýip. Kurany Kerim we Resulullah Aleýhissalatu Wesselamyň sünnetinden diýip. Ine, halalyny halal bilmek bilen, haramyny haram bilmek bilen bir bäş dagyga wagt bar, bir kämil mysal edip aýdaýyn, hususan jowan dostlara, jowan gelinlere, jowan gyzlara mana mysal gadyryny bilsinler. Kuran we sünnetiň yzyna düşýän adam azalypdyr diýilýär-de, dünýe boýunça gözläňde hiý azalyşypdyr. Ýa meselem bir topar aýdýar, aý günä kän, günäň yzynda gezýän kän. Eý jawan oglan! Eý jawan musulman! Eý hakylly! Şikefi maňzyňa batmasa äpber aga. Maňzyňa batsa, hakylyňa batsa, ylmyňa, mantygyňa batsa tut göberme utarsyň. Haýsy kep? Ine şi kep. Şi günäň yzynda gezýän adama Hazreti Isa pygamber bir mysal urupdyr. Meselu talibid dunýa kemeseli şaribi ma'il bahr, kullama izdada şurban izdada ataşan hatta ýaktulehu. Günäň yzynda gezýän adam suwsap derýaň suwuny içýän adam ýalydyr diýipdir. Günäň yzynda gezýär, pygambaryň sözüni äpberdi, Kurany Kerimi halalyny halam, halalyny halal we haramyny haram bilmedi, allandy-da, şoňa aýdýar. Günäň yzynda gezýän adam suwsap derýaň başyna baryp, derýadan suw içip duran adam ýalydyr. Näme diýýär? Bir kowum, bir towar adam bir wagt ýol ýitiripdir-de, Oň bile azaşyp, suwsap, höwe öldük diýip durarkala derýa barypdyrlar. Köpüsi derýadan suw içipdir, şo şor derýadan. Eý, ölmäýli diýip. Näme kän suw-da o. Uly-kon aňyrsy-bärsi görünmän duran derýa. Şu mahal günäň kän bolşy ýaly. Içipdir, emma azajyk adam şo suwsuzlygymyz gowudyr, muny içsek biziň içegilimiz gyrar, bu şor suw ajy suwdur diýipdir. Muň källigini gözlemäň diýipdir. Muny içseň aňyrsy bir dagyga beter seni suwsadar diýipdir. Seni beter suwsadar. Ýene suw içersiň, ýene suw içersiň, ýa içiň çişip öler, ýa içiň duzdan doly ölersiň diýipdir. Aý häzir suwsuzlygymyza jydaýyl-la diýip aňyrrak gidip, ýeri gazyp, ýeri gazyp, guýudan süýji suw çykarýar. Häý gönenlik diýip, şondan meşiklerini doldurýarlar we şondan unlaryny hamyr edýärler we şondan gaza nahar bişirýärler, bular salym galýar. Az suw, süýji suw iki dünýe abatlyk suwdur. Az suw, süýji suw iki dünýe abatlykdyr. Ony içseň ganarsyň. Ol jaňky guýudan çykarmadylam süýji suw. Ol halaljak, ol halalyň bernamasy. Halal bernama göreňde az ýalydyr, emme çyn haýaty aby haýatdyr. Çyn zindigi, çyn ýaşaýşyň suwy şo. Ýa guýy gazyp, ölüp ahyr tapmadylamy, halaljak da o. Emme o derýaňky göreňde kän, Içer, özi ganjak ýanakdyr. Şu günäni etsem äpberjek ýalydyr, ýene günä eder. Ýene günä eder. Şu her günä etse, heýwany tebiaty doýarmyka diýe, öňküden beter suwsaýar-da. Gaýta aýdaýyn, eý ýaş oglan! Eý ýaş oglan! Eý ýaş oglan! Her gezek şo günäni edip öz heýwany tebigatyny gandarjak bolýa, emme her şo günä tamam bolandan soňram beter suwsaýa şo günäge. Ýene şo günä ýene suwsaýa. Äýni derýaň suwuny içip duran ýaly-la günäň yzynda gezýän adam. Emma günäň yzynda gezmeýän adama halalym-da bolar şu maňa diýen ol akja suw, süýji suw, arassa suw içip duran ýaly. Göreňde az, Eý, bular nätdirişip bäri bir guýyň başynda azajyk irkip duranja suwuň başynda. Emma çyn zindigiň suwy şoda. O ony heläk etmeýär. O ony dargatmaýar. Oňa sabyr gerek, noba durma gerek, birimi güýmese güýmär, emma helak etmer. Emma o derýaň suwy içdigiňçe beter içesi gelýär. Içdigiçe içesi gelýär. O zendigiden çykarýar-da, ahyrda ony hatda ýaktulehu ony öldürýär-de. Ohm ol, we kanal mujib wahiden ba'de wahid. O süýji suw içýänler gygyrýar. Heý, içmäň şu derýadan, süýji suw bar diýip. Ohm o derýaň başyndaky bir toparlara gulak asmaýardym. Ne, bi näme diýip otyr diýýär-de, ulukan suw bar-da. Bir toparlarda ony masgara etýär. Ulukan derýaň suwy barka, ol guýyň içinde liwan-liwan suwa bizi çagyryp dur diýip. Bir toparlarda azajyk birki nefer-de gelýär, eý bir göräýeli şony diýýär. Baryp görýär, görse çyn içmeli suw şomuşdykda. Çyn içmeli suw şomuşdyk. Ýogsa bärki pahyr baý gygyrýar, eý süýji suw şaha diýip. Eý o suw heläk etýändir. O suw seni gandarmaz diýýär. O suw seni gandarmaz. O gandarmaýar. Oň äpbermek gowy. Süýji suwuň yzynda gezmek gowy. Ol iki dünýe abatlykda. Indi Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman hutbalaryny Alla berdiginden içiniň manalaryny çykaryp hyzmatyňyza ýetirendirin, gadyryn bileniň iki dünýesi abatdyr. Hudaý Taala dünýäňiz ahyratyňyz abat etsin.